Şimdi at kadroya bir şartname etip berýäs. Millet, selamun aleyküm. Men şu sözüme like qasın, repost edin. Hem canınız sağ olsun. Şu sözümü köp saytlara diňe millet diýip çık sana gol geçdi. Gowmy adaýlaryň, otyýsanyň sagaman, ine gow taýdaryklar. Rossiya, Belarusya, Türkiýe. Biz Rossiya barada uzun wagtlaryň we gysga wagtlaryň turist gezelençe bir näçe videolar ýola goýanmyzy bilýäňiz. Belarusyada şonýaly gysga we uzun wagtlaryň. Türkiýede mesele ýok. Indi at kadroya bir şartname etip berýäs. Şartname esasında bir konsulsluğa tölen puluňyzy gaýtyp berilen, galan puluňyzy dowly ýagdaýda alýaňyz. Ýene bir ýerine aýdaýyn. Ors, Belarus, Türkiýe. İşimiz dowam edip oturandyr. Gezelençdir, seýagatdyr we beýleki videolardyr. Nesip edenden tärilerde gowsa gotlamyz badyr. İnşallah ortada Belarusya bundan bir aýan tapşyrylamyz hemmesiniň çakyklary gelip otyr, ýoldadyr. Janyňyz sag bolsun. Liboy bir ýurda, ýakyn bir ýurda aslında ýetýärleşmiş Ors, Belarusya, Türkiýe gedelet seýahat we beýleki videolar almak isteseňiz kerwen seýahat bilen galyň. Janyňyz sag bolsun hormatly watandaşlar. Hemmede başyňyzdyk işleňizde rowaj, Allah'tan maşgalagyny agdygylygyny dileýär. Assalamu alaikum. Gowmy adaýlar. Arman, otyýsanyň sagaman. Aslında hormatly watandaşlar, men şu videonu çekmek niyetimde ýokdy. Bir gepim edildi, iki gepim edildi, üç gepim etdi. Söz eýetini tapar ýöne. Men sana jaňa edemok. Sen men ödüm sen ýanyna kiçeltmeýän. Sen maňa jaňa dersiň. Oňuň ýanyna köçede hele gurrun etme ho erkek diýip gezip ýörsiň köçede. Munyal video çekýär diýip watandaşlar ters düşünmeň. Türklerde bir nakıl var. Aslan aslanla diye, sırtlanla diye. Sırt tek kurta, bak tek kurta. 5 san sırtlanma olam gelip iyi bilen o. Yatlak koy. Men şoň üçin sana soňky gerek duýdurýan. Birde, ikide, men ýüzünden gepin etdiýän çän, öňüň oňor. Gelen ýeriň belli, edýän işiň belli. Men gapymda raýat narazy bolup gelip aglap, uruş gyklyk edip duranok. Sen gapyňy edip durarlar. Näçe san ýoruma ýazlarlar wa. Erjeşme da. Sen hem Türkmen, men hem Türkmen. Men hem şu ýurduň adamy, sen hem şu ýurduň adamy. Pul üçin, zat üçin däl. Agry gerek maňa. Ýöne sana ýekeje söz aýdym. Görýäň ana şunu. Yetik şuňady. Galanda adaýda oturmaýyn. Janyň sag bolsun, GPS tapar. Gepim etme, yüzme diýip erkek oglanan sen. Erkek diýip gezip ýön köçede. Men hormatly watandaşlar gaýrat edin, ters düşünmeň. Bir küsany näildi? Şemal gibi bolýar, gatrak şemal. Uçup gitjek, boşlar men gepim etýärdim. O şemaly ýetirmänem uçurup bolýar ýerine. Sag bolun, janyňyz sag bolun. Görýärsiň. Ýekeje like, repost. Gowsa edýär, ýaman söýledäň, ejen tagty samolyot dogry uçýan. Huda kessin. Sag bolun, sagaman işleň, Allah'tan işleriňizde üstünlük. Düşman mı o zaman Allah'tan rızkyny bersin. Başga da diýjek de. Sag bol. Assalamu alaikum. Gowmy adaýlaryň armany otyýsanyň sagaman. Kerwen seýahat ýene de halkymyzyň hyzmatynda. Biz artyk ýurdun içine seýahat etdirme we milli ýerlerimize, gadymy ýadygärliklerimize seýahat etdirme mümkinçiligini döredändiris. Nesip bolsa öňkü videolarymyzy görüň. Derweze gapysyna mugut 15 adamlyk we bolan ýagdaýynda köprak maks adam bilen ziyaret ýerini görmäne, derweze gapysyny görmäne video goýandyr. Mundan başga da 361 adada ziyaret etmek isteseňiz Ibrahim Edem Aşyk Aýdyň pirlerimize we mer ýadygärliklerini ziyaret etmek isteseňiz bize hökmen suratda jaňlaşyň. Bu mugut seýahat derweze gapysyny görmäne gitjeklerim hökmen suratda jaňlaşyp atlaňyzy bize ýazdyryň. Adam salymyzda olan ýagdaýynda inni kaptan Bahaduruny nesip bolsa özüm bilen işgärlerimiz bilen sizi mugut gedelençe akitýändiris we inni demeýlek ýurdu içindäki milli ýerlerimize size mugut ziyaret ýerlerini we gadymy ýadygärliklerimizi görkezmek bilen dowam etýäs. Janyňyz sag bolsun, like, repost hem bilen paýlaşyň.